Häzirki wagtda Aşgabat şäheriniň ýaşaýjylary azyk paýyna öýlerinde garaşmaly bolýarlar. Geçen aýda paýtagtdaky dukanlar subsidiýalenen önümleri satmagy betetdi. Azyk önümleri ýaşaýjylaryň öýlerine eltirip başlandy. Bu täzelik azyk getmezçiligini baştan geçirýän vilayet ýaşaýjylaryna täsir etmedi. Olar azyk önümleriniň dukanlara getirilmegine köp wagtlap garaşmaly bolýarlar. Ýemit yetmezçiligi Türkmenistanyň gündogor sebitiniň ilatynyň arasynda ýene bir nägilelik döretdi. Liwap vilayatynyň Farap etrawynyň ýaşaýjylary yerli häkimetlere köpçüliklen ýüz tutdular. Etadan aýalardan şol sanda Frunze owatynyň ýaşaýjylarynyň ibaret topar satuwda unyň we ýagyň ýokdugundan hödürlenýän önümleriň hiliniň iňňän pesliginden şikaýet edip häkimlige bardylar. Bu arada Azatlyň yerli habarçylary 3-nji iýunda habar berdiler. Olaryň sözlerine görä häkimlige baran aýallar Farabyň şäher dukanlarynda şol sanda 110, 35, 105, 15 nomerli dukanlarda unyň we ýagyň ýokdugyny aýtdylar. Häkimiň orunbasarlary adamlaryň arz şikaýetlerini diňlänlerinden soň azyk önümleriniň ýakyn wagtda getirilmegine garaşylýandygyny habar berdiler we 22,5 müň ilatly şäheri üpçün etmege wada berdiler. Habarçylaryň häkimlige baran adamlara salgylanyp aýdyşýaly administrasiýanyň wekilleri ýaşaýjylara beldenilen aýlyk iýmit paýoklarynyň satywynyň ýygy süýşürilmeginiň sebäbini Liwap vilayatynyň hemme ýerlerinde subsidiýalenen önümleriň üçinçiliginiň 35% azalmagy bilen düşündiripdir. We olar şeýle-de ýaşaýjylara azyk paýlarynyň mundan beýlek 2-3 hepde gija galmak bilen satylyp bilinjekdigini duýdurypdyr. Adatlyk Farap häkimliginiň wekillerinden resmi taýdan kommentariýa alyp bilmedi. Bir näçe ýyl bäri Türkmenistanyň hökümeti ilaty döwlet tarapyndan kethitlenen aýlyk iýmit paýy hususanda adam başyna 5 kilogram un bilen öpçün edip bilmän gelýär. Ýylyň başynda krizis hasam agyrlaşdy. Fevral aýynda subsidiýalenen önümleriň bahasy ýokurlandy. Bu aralykda paýtagtda ýaşaýjylar azyk paýlarynyň öýlerine getirilmegine garaşmaga mejbur boldy. Hususan da 11-nji mikroetrapda 3-nji iýunda ýaşaýjylara iýun aýy üçin azyk getirilipdir. Adam başyna getirilýän azyk paýynyň bahasy 65 manat. Azatlyk bilen gepleşen ýaşaýjylar getirilen azygyň umumy narhynyň üstüne goşmaça 6 manat alınıpdyr. Ýöne adamlar muňa da razy bolupdyr. Aşgabatyň beýleki etraplarynyň ýaşaýjylaryna azyk paýoklary ençeme wagt bäri getirilmändir. May aýynda Aşgabatyň häkimetleri subsidiýalenen azyk önümleriniň satywyna degişli täze düzgünleri girdiler we azyk önümlerini öýlere eltmek işini ýola goýdular. Paýtagtyň köp ýaşaýjylary şeýdipdiň bir gezek azyk paýyny alyp bilen bolsa käbirleri 2 ýa-da 3 gezek azyk alypdyr. Emma käbirlere bir gezek hem öýünde azyk almak miýesir etmändir. Geçen aýyň başynda häkimetler azyk paýynyň her adam başyna bir hepde üçin hasaplanýanlygyny aýdypdy. Iýmit paýogyna döwlet bahasyndan ösümlik ýagy, şeker we sowuk buğutlary ýaly önümler girdilipdi. Käbir ýagdaýlarda paýogyň düzümine bazar bahasyndaky käbir harytlar hem mejbury ýüklenipdi. Aşgabatda subsidiýalenen azyk önümlerini öýe eltmek düzgüni prezidentiň oglunyň nowatlary tanqidlanyndan soň şeýle-de prezidentiň kakasynyň aradan çykmak üçin 40 günlük ýaz yglan edilen wagtynda girdilipdi. Şondan bäri paýtagtyň dukanlary azyk önümlerini subsidiýalenen bahadan satmaýar. Şeýlelikde Aşgabat şäheriniň ýaşaýjylary paýtagtyň ýolbaşçylary tarapyndan azygyň paýlanmagyna doly garaşly bolup galdylar. Aşgabatdaky habarçylaryň sözlerine görä dukançylar eginlerini gysyp subsidiýalenen bahalardan azygyň asla getirilmeýänligini aýdarlar. Ähli sowda we gözükçülük hyzmatlarynyň telefonlary jogap bermeýär. Hususy dukanlarda we bazarlarda bolsa bahalaryň ýokurlanmagy dowam edýär. 1 kilogram tok buğdyryň bahasy häzir 45 manata ýetdi. Ýörek we bagyr ýaly yerli tok önümleriniň bahasy 100-120% ýokurlandy we satywdan aýryldy. Tok aýaklarynyň uwuşlarynyň bahasy 15 manada çenli ýokurlandy we bu önüm hem satywdan ýitirim boldy. Parçalanan tüwiniň bahasy 4 manatdan 11 manada çenli ýetdi we ol hem satywda adaldy. Dukanlarda günebakar ýagynyň bahasy 50-55 manada, şekeriň bahasy 24-26 manada ýetdi. Häkimetler subsidiýalenen önümleriň sowdasyna degişli indiki planlaryny aýdyňlaşdyrmady. Gizlinlik we resmi maglumatlaryň azlygy sebäpli ilat köpçüligi azyk paýlarynyň doly ýatyrylmagyndan howatyr edýär.